Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 25 martda Ministrler Kabinetiniň täze düzümini eglan etdi. Emma hökümetiň düzüminde ýeke-täk täze adam bar. Ol hem Berdimuhammedowyň prezident saýlanmagyndan ozal eýelen, ýagny maliýe, ykdysadyýet we bank toplumyny gözegçiligi eden vice-premier wezipesine täze bellenen Muhammed Muhammedow boldy. Mundan Azatlyň Türkmenistanyň hökümetine ýakyn çeşmeleri Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň wezipesinden çetlestirilmegine garaşylýandygy barada maglumat beripdiler. Emma Meredow şeýlede ozalky kabinetiň ýene 8 agzasy ozalky wezipelerine gaýtadan bellenildi. 25 martda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň düzümini tasdiklamak hakyndaky karara gol çekdi. Men häzir Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň düzümini tasdiklamak hakyndaky karara gol çekjek. Ministrler Kabinetiniň düzümi Ministrler Kabinetiniň başlygynyň 9 ornmasaryndan 17 ministrden we 20 sany pudoklaýyn dolanyş edarasynyň ýol başçysyndan ibarat. Emma bu täze hökümetdäki ýeke-täk ütkösük bu Berdimuhammedowyň ozal eýelen wezipesine Muhammed Muhammedowyň bellenmegi boldy. 41 ýaşly Muhammedow 2014-2017 ýyllar aralygynda maliýe ministri bolup işledi. Onun Türkiýanyň paýtagty Ankaradaky Gazi Universitetini tamamlandygy hem belli. Hökümetiň düzümindäki beýleki 8 vice-premier öz wezipelerini saklap galdy. Döwletiň gözegçiligindäki metbuat öňkü vice-premierleriň öz eýelen jogapkärli wezipelerini gaýtadan bellenmegini olaryň öňkü hökümetde toplan oňyn iş tejribeleri bilen düşündirdi. Öz wezipesini saklap galan ozalky resmiýetleriň ýene biri vice-premier we Daşary işleri ministri Raşid Meredow boldy. Mundan Azatlyň ýurdun Daşary işleri ministrligine ýakyn çeşmeleri Meredowyň wezipesinden gitmegine garaşylýandygy barada maglumat beripdiler. Çeşmelerimiziň sözlerine göre Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň düzümi, hususan da Daşary işleri ministri Meredowyň orduny täze birini bellemek baradaky konsultasiýalary geçen ýylyň güýzünde başlapdyr. Çeşmämiz bulary Meredow ýaly täsirli birini saklap galmak islegiň ýoklugy bilen düşündirdi. Mundan başga çeşmelerimiz Serdar Berdimuhammedowyň Daşary işleri ministri wezipesine halkara insanperwer ilmlary we Ötüş Universitetiniň rektory, şeýlede özüniň halipasy hasaplayan Esen Aýdogdyýewy bellemegine garaşylýandygyny aýdypdylar. Çeşmelerimiz Berdimuhammedow bilen Aýdogdyýewiň 2011-2013 ýyllar aralygynda Türkmenistanyň diplomatik wekilhanlarynda bilelikde işlän döwründe ýakyn gatnaşyklarynyň emele gelendigini belläpdiler. Sol döwür Aýdogdyýew Türkmenistanyň Şwitsariýadaky ilçisi wezipesinden başga BMG-niň Ženewadaky agentliklerinde Türkmenistanyň hemýeşilik wekili bolup hem işleýärdi. Berdimuhammedow bolsa onuň geňişçisi bolupdy. Prezident Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň anyny geçirilen mejlisinde Türkmenistany geljek 7 ýylda üstürmegiň prezident maksatnamasyny işläp taýýarlamagy tapşyrdy. Munyň bilen baglylykda Türkmenistanyň Kronikasy nesiri 12 martdaky ilk prezident saýlawlarynda ýeňice eglan edilen Berdimuhammedow saýlawlara dalas eden döwri özüniň birinji möhletinde amal etjek işleri barada plananyň bolmagandygyny ünsüz çekdi. 11 fevralda ýurda 15 ýyl dolandyran Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipesinden çekilmek niýetini ýaňdadyp, ýaşlara ýol bermek islegini ma'lum etmeginiň ýa-ny ýurtda ilk saýlawlar eglan edildi. Mundan soň saýlawlar gysga wagtyň içinde we gödök biýdüzgünçilikler baradaky maglumatlaryň arasynda geçirildi. Saýlawlaryň eglan edilmeginden soňky 4 hepdäniň içinde gysgaly 9 dalaşgar hudurlandy. Dolandyryş resurslary hem Serdar Berdimuhammedowyň prezident taýlanmagyna gönükdirildi. Anna uny geçirilen mejlisde Gurbanuly Berdimuhammedowyň özü hem bardy. Ol halk maslahatynyň başlygy wezipesini saklap galsa da resmi media oňa arkadagy diýilip ýüzlendi. Ol maslahatyň dowamında eden çykyşynda gaýtadan wezipe bellenen vice-premierleri gutlamak bilen birlikde öz oglundan 1 aprelden zähmet ruhsatyna göýberilmegini sorady. Yani bir şey ýaly menini 40 kilo ýaly ýol başy wezipede işleýär. 20 ýaşlym tiýaratda meşgul bolýar. Hem şu döwürde işinem köp. Bolmagy bilen agly men bir dol derejede diýjem alyp bilmedim. Soňra da maňyna 1 aprelden zähmet ruhsatyny bermegini hem haýyş bilen ýurtutýar. Prezident kakasynyň bu haýyşyny kanagatlandyrdy.